Gurbanlyk çaljak adam balyg bolmaly, sagyra wajyp däl. Gurbanlyk çaljak adam mukym bolmaly, musafyra wajyp däl. Gurbanlyk çaljak adam baý bolmaly, garyba wajyp däl. Şerigat baý diýip kime diýýär? Haýsy bir erkek, haýsy bir zenanyňky, mutähil bolsun, mujerret bolsun, gyz bolsun, gelin bolsun, durmuşa çykan bolsun, çykmadyk bolsun, fark etmeýär. Haýsy bir musulmanyňky 20 mysgal gyzyly bar bolsa, Ýa 20 mysgal gyzyly ýok, gyzyly bar, kümşi bar, puly bar, şo sorasa telewizion, mobaýl, mahwara, şu gerek däl zatlary üýşürende şoň gyýmaty 20 mysgal gyzylyň gyýmatyna barjak bolsa, şol adamyň boýnuna gurbanlyk wajyp bolýar. Elbetde, muň hakyndaky nesaby gyzyldan tutmalymy ýa kümüşden tutmalymy, ulamalaryň tafawuty raýy bar, biziň ussatlarymyň nezeri şu ki, nesaby gyzyldan tutmaly. Men şu gün şondan gyýmat alamda, 20 mysgal gyzylyň gyýmaty näçe boldy? 220 million boldy. Kümüşden hesap edende näçe boldy? Ol tagryban 24 million bolýar.